Petrus howlynyň aşak tarapynda durqa, baş ruhanynyň kenizlerinden biri geldi. Ol çoynup oturan Petrusy görenne oňa çiňerildi de, "Sen hem şol Nasaraly İsa bilenniň" diýdi. Emma Petrus muny inkar edip, "Men seniň näme hakda gepleýäniňi bilemogam, düşünemogam" diýdi de howlynyň daşyna çykdy. Şol wagt hem horaz gıýgyrdy. Keniz Petrusy görenne ýanyna aklara, "Bu adam şolaryň biri" diýip ýene-de aýtdy. Emma Petrus muny ýene-de inkar etdi. Az salymdan ol ýerde duranlar Petrusa ýene-de, "Hakykatdanna, sen hem şolaryň biri. Sebäbi sen jelileli" diýdiler. Emma ol ant içip, "Hudaý ursun, siziň aýdýan bu adamyňyzy men tanamaýaryn" diýdi. Edil şol wagt horaz ikinji gezek gıýgyrdy. Petrus İsa'nyň özüne, "Horaz iki gezek gıýgyrýança sen meni 3 gezek inkar edersin" diýen sözlerini ýatlap möňürüp ağlady.